Ýene bir sorag, musulman doganymyz diýipdir, gabyr azabyň hakynda sen üç zat sorag edilýär diýipdirsiň-da, gürrüňiň birini eşidipdir musulman doganlaryň biri. Şu gabyr azapda, gabyrda diýipdir, üç zat soralýar. Ahun aga dört dämi o diýipdir-da. Üç bolsa üçüň özi näme bolýar diýipdir-de. Erte bir ýarty ýurtak men bu gürrüň goýlan bolmaly. Dykgat ediň musulman dogan, gabyrda sorag üç däne, dört däne däl. Üç sorag boljak. Men Rabbuk, mä dinuk, Men nebiýuk? Men Rabbuk? Rabbyň Alla. Rabbyň kim diýip sorajaklar. Mä dinuk? Diniň näme diýip soraljak. Men nebiýuk? Pygambaryň kim diýip soraljak diýýär. Şu üç täne sorag jogaby-da belli. Men Rabbuk? Rabby Alla diýmeklik. Men nebiýuk? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem pygambaryň kim? Pygambaryň adyny tutmaklyk gerek. Mä dinuk? Diniň näme? Yslam diýmeklik gerek. Elbetde bir zat bar ýöne gabyrda dildäki dile gelenak diýýär. Pikirdäki dile gelmeýär diýýär. Ýadalanyň dile gelenak diýýär. Ýürekdäki dile geldi. Ýürekdäki dile gelýär diýýär. Ýürekde näme bar? Wa hussile ma fis-sudur. Ýürekdäki zatlar bar suratynda bar ahmak gaýyp bir ýüze çykaryljak musulman doganlar. Men Rabbuk. Rabbyň kim? Rabb diýenler kim? Rabb Allah jelle jelaluhu. Rabbyň manasy näme? Terbiýe etdehende. Seň işiňi dogurlaýan. Seň ýürek bereniň. Seň hemme zat bar ahim halal haramda şondan şoň diýen etýäniňe Rab diýilýär. Addi ibn Hatim razyýallahu anhu musulman bolýar, mesihimişdik owal. Kurany okyp barýar, arap mesihi bu-da. Arap mesihi, o-da o zamanyň araby. Kurany okyp barýar, düşünip barýar. Sure-i Tobe, Tobe suresiniň 30 ýa 31-nji aýatyna baranda durdy diýýär şo tada. Nämä durdy diýýär? Hudaý Tagala şo tada, Ittehazû ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesihe ibne Merýem diýipdir. Ýehudiler, mesihiler öz ulamalaryny, öz derawiş, şu zamanda pirlerini diýen ýalak, şolary Rab tutundylar Alladan gaýry. Rab tutundylar, elah tutundylar. Şo Isa ibne Merýemi elah tutundylar diýip-de Hudaý şeý aýdanda, şonda pygamberimiziň ýanyna gelip, Ýa, Resulallah diýipdir, Hudaý Tagalaň şul aýdana töhmet diýip diýýär. Näme ol? Biz ulamalary Rab tutunamzak. Biz derawişleri, öz pirlerimizi, zatlarymyzy Rab tutunamzak. Hudaý Tagala bize şeý diýipdi. Bu näme diýdi bolýar? Pygamberimiz diýipdi ýa oňa, Meger siziň şu ulamalaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, şolaryň sylag-hormaty derekli, Şolara bolýar diýmediň hawa, şusi ybadat etmek şi diýipdir. Şi Rab tutunmak diýen mana şi diýipdir musulman dogan. Şu günki sen görýärsiň, aý bize tagsyry bilýäs. Tagsyryň ýalňyşypdyr gardaş. Ha? Pygamber, pygamber bolup öz iştihadynda ýalňyşan ýeri bar, oňky Hudaý Tagala dogrulapdyr. Sen indi tagsyryň ýalňyş bolýarmy asyl ýagny? Tagsyryň ýalňyşdygyny bildiňmi? Tagsyryň sylagyny jaýynda goý. Ýöne haram ekdi göňe mindiripdir, düşür etek gardaşym. Düşür etek ony. Alajan getiripdir öýde goýupdyrlar palan tagsyr aýtýar diýip, dogruja haram zat tagsyryň aýdan zady ýalňyş. Hedaýa dördünji jildinde Faslun fil lebisde kowluhu erretimem bardan göze serahatan alaja kofr diýip goýupdyr. Alajadyr, gözbaşdyr, ýylanbaşdyr, dadrandyr, şuňa meňzeşleriň hemmesi. Tagsyryň ýalňyşypdyr. Ýok, Mowlut hanyny ýöredipdirle. Mowlut han diýen bäş zatdan bolýar, öz ijtihad edip, ýok bir tertibi döredipdi barahym. O salawatdaky bar sogaplary muňusyny ýükläp, ýalandan Siddik beý diýdi, Faruk beý diýdi, Osman beý diýdi, Äli beý diýdi, Hesen Besri beý diýdi, küllen mowlud aýtdyran adamy jenneti edip goýupdyrla, gardaş. Ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň. Ýalňyşypdyrla. Olar dolanmaýarmy? Siz dolanyň musulman doganlar. Onsoň şo taýdan bolsa, Men Rabbuk, Rabbyň kim? Rabby Allah diýjek bolsaň, ştada Hudaýa görä bolmaly. Ştada dine görä bolmaly. Sen o taýda halal-haram öz nebsiňe görä ýorup gezip ýörsiň, Hudaý Taala Araýte men ittehada ilahehu hawa. Gördüňmi bir adamy diýýär Hudaý Taala. Ittehada ilahehu hawah diýýär. Oň elahy Allah däl diýýär. Rabby Allah dä, Ma'budy Allah dä, ybadat etýän Allah dä, kim onda? Ilahehu hewah diýýär. Oň elahy ma'budy, ybadat etýäni, Rab tutunany öz hahyşatlary, öz nebsi, öz haý-höwesi diýýär. Kim ol? Halal-haram saýgarmany öz nebsine görä ýaşap ýören adam, Hudaý Tagala şoňa näme diýýär? Nebsini Hudaý tutunan diýip dur ahym oňa. Nebsini Rab tutunan diýip dur Hudaý saklasyn diýýär. Ýalňyşmaýan ýokdur emma Dogry düzgünleri aýtmaly. Men Rabbuk, Rabbi Allah diýjek bolsaň, Hudaýa dogry durmaly. Ýalňyşan ýerinde toba etmeli. Mä dinuk, diniň yslam diýjek bolsaň, yslama görä bolmaly. Kurana görä bolmaly. Ganymat bolsa bolar. Düýn-öňňin biri Fezai Meza diýdi, internetinden sorapdy. Ey ahun aga, men eş kelläme üçünden adam, özüm ediberjek adam men işim ýok men diýýär-de. O sen onda alhamda sen alhamda sen näme doga etýäň sen diýdim men. Alhamda sen güne 32 rekat namaz okaýaň. Alhamda sen näme doga etýäň? En'amte aleýhim, syratal-lezine en'amte, ýa Allah, nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Gaýril magdubi aleýhim, ýa Allah, gahry-gazaba salnan adamlar bar, bilip etmeýänler, olaryň ýoluna salma. Weled-dallin, gümrah bolanlar bar, olaryň ýoluna salma. Men her namazda üç jamaat adamlaň hakynda doga edip durun. Şu adamlaryň ýoluna sal, bul adamlaryň ýoluna salma, bul adamlaryň ýoluna salma. Adamy adam hidaýat etýär-de. Owal-ahyr Hadi Allah Taala, sebäp adam-da. Adamy adam bejerýär. Şu zatlarda adam bejerýär, adam-da adam bejerýär. Seň ussadyň adam bolmasa, dogry adam bolmasa, sen-de dogry adam bolmaýarsyň. Onsoň şu taýdan barahym dinim yslam diýip ýaşamaly bolsak, biz barahym hakkany ulamalaryň yzyna düşmeli. Aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelsin. Ýöne Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip barahym, ýöne şuar bolmasyn bilýäňmi? Şuar bolmasyn. Men nebiýuk bolsam, pygambaryň kim? Nebi Muhammedi Mustafa aleyhisselam diýjek bolsak, şular pygamberyň sünnetine görä bolmaly. Pygamber näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemmesini Allah Taala jennete salar diýipdir. Meň ummatymyň hemmesini jennete Allah salar diýipdir. Illa men ebe. Meger inkar eden adam. Inkar eden ýa Resulallah. Kim inkar edigir diýipdirler? Men ataani. Her kim meň sünnetime görä ýaşasa, meň getiren şerigatyma görä ýaşasa, fekad Men ata'ani dahalal jenne, her kim meniň aýdanyma görä ýaşasa, jennete girer. We men asani fekad ebe. Meň sünnetime görä, şerigatyma görä bolmasa, inkar eden adam diýip pygamber Hudaý saklasyn. Ýöne diliň bilen musulman diýmeklik musulman dogan, bu Hudaý taala pygamberini söýýän zat. Şu taýdan gabyrda üç sorag bar. Sorag otada ýürekdäki dile geljek. Ýürekdäki dile geljek bolsa, Rabbi Allany gaýymlamaklyk gerek, din yslamy gaýym tutmaklyk gerek, we surata Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'iň yzyna düşmeklik gerek ýani. Hop.